öýüňe bir Hudaý nekerde bir ot düşen bolsa, eger bir moga däni peşiň Buharyň göçüp däni öýüň bir ot alyp duran bolsa, yatan balalaryň näzir edip silkelep turup taşary çykararsyň ha. Namazlaryny okuýmasalar 10 beter şondan beterrek otda gazaktyrlar. Hasa belagaty yeterlerinden sonra, ýaşlary yeterlerinden sonra sen hakyky ýüregiňe uýan bolsa, oda galmasalar turur oglaň. Bir wagt Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň zamanynda bir Mahzumiyye diýen taýfadan bir zinany ogurluk etdi diýe. Ogurluk edenle şeriat elini kesmeli diýe. Peýgamberimize baryp diýdiler: "Ya Resulallah, şunu bir göz eşdedik göbersen, aýşy rahmetden elini kesmesen bir awryly zinanyň bir diýdiler." Peýgamberimiz "Qahara minni. Öňkü ummatda" diýdi. "Awryly adamlar ogurluk etse elini kesilmän. Garyp gazar ogurluk etse eli kesip şol ummatlar dargady" diýdi. "Şunu bilin" diýdi. "Hudaýa kasam" diýdi. "Eger meniň öz bagrymdan ölen balam Fatıma da ogurluk etse men elini kesecekdirin" diýdi. Gör gyzlarynyň ýüregine näzir haýbat salýa, gorky salýa. Tähinki bir mogy iştiwa aýak basamasylar. Kimden misal urup aýtdy Peýgamberimiz, öz gyzlaryny misal urýatsa, gyzlaryny edep bolsun, haýbat bolsun, mehabbeti jaýyna. Ýa aýtdy ahyryň gyzy öýünden gelende näzir öwünden galyp elinden okşarmış, maňlaýyndan okşarmış, oturan jaýyny jaý berip oturdurmuş.